Çağanın ötüşünde ene tanı tutyan taýsy urny. Ýaşaýyşyň ilkinji günlerinde döredilen mehirli gatnaşyk çağanyň bütün ömrü boýunça saklanýar. Ejesi we kakaty bilen ýoly goýulan bu ilkinji duýgy ara gatnaşygy çağanyň bütün ömründe beýleki gatnaşyklar üçin hem nusga bolup galýar. Meselem, bu çağanyň deň duşlary bilen gatnaşyklarynda da, bir gün öz çağalary bilen gatnaşyklarynda da öz täsirini ýetirýär. Mehirligi, guldaw berýän eni atalar bilen ulanan çağalar. Çağırışlaryna jogap bermäge taýyn eni atalary bolan çağalar köplenç öz başda göz ýetirip, netije çykaryp bilmäni ukyply bolýarlar. Olar mektepde has gowy netijeler gazanyp bilýärler we özleri hem geljekde gowy eni atalar bolup ýetişýärler. Şonuň üçin her bir bäbegiň we çağanyň eni atasy we beýleki terbiýetçileri bilen mehirli, ýakyn we dowamly gatnaşygy bolmalydyr. Bu gatnaşyklardan çağalar we ulular lezzet almaly, hemde şatlyk duýmalydyrlar. Ösüşini hup salynýan ýagdaýlar bar bolan çağalara aýratyn üns berilmelidir. Mysal üçin, dowulmaly wagtyndan öň dowulan, pes agrymly dowulan, gan adlygy bar bolan çağalar, köp keselleýän çağalar, indi atalarynda depressiýa, sosipeslik bolan çağalar we şoňa meňzeş ýagdaýlar hup toporuna degişlidir. Şeýle huply ýagdaýlar näçe köp bolsa, çağanyň ösüşinde köp kynçylyklar ýüze çykyp bilýär. Şol sebäpli kynçylyklaryň öňüni almak üçin huply ýagdaýlary wagtynda ýüze çykarmak, üns bermek we çağanyň ösüşine gurdaw bermek möhümdir. Alym James Heckman çağanyň irki ösüşini gurdaýan dürli maksatnamalara maýa goýmagyň ýurdun ykdysadyýatyna nähil täsir etýändigini öwrenmekde möhüm goşunt goşdy. Bu işi üçin ol ykdysadyýat boýunça Nobel baýragyny aldy. Heckman dowlanjan 3 ýaş aralygyndaky çağalar üçin programmalara maýa goýsaňyz, goýulan her bir dollar üçin $7 girdici gazanjakdygyny anyklap